Waleýkim Sapar aga. Waleýkim, waleýkim Halmyrat ine bizä başladyk. Senem elmydama gijä galýaňda. Aý bagyşlarsyňda ýaşuly. Sebäp ara daş bolýar şonuň üçin bolmagy mümkin. Bilmedim Halmyrat düzelmäň gerek hökman bolmasa. Bolar. Pälwan pälwana aýdarys nakazat eder seni. Pälwan geldimi bu gün ýa ikimiňmi? Ýok owo bor bir ýörük gyzyny towlan öýdýän bilemok onuň özi görnenok. Bolýa. Sapar aga meseleler-ä gaty kän ýaşuly şu öňküsi ýaly gün-günden köpelip gidip otyr. Hany Geçen sapar ikimiz söhbetdeşligimizde siz aýdyp berdiňiz, ýaňky bu ýer reformasy nähili bolmaly, biznes nähili bolmaly, okuw, bilimde nähili bolmaly, döwletiň, hökümetiň şu zatlara gatnaşygy we garaýşy barada. Bu mesele gaty köp seslendirme gelip berdi maňa esasanam şol maňa ýazýan ýa jaňlaşyp gürleşýän adamlarda bar barda şu Sapar aga şeý diýýär bol şu zatlary ýola goýup bolarmyka şu zatlar barada ýörite karar çykarmalymy ýa parlament karar kabul etmelimi şu zatlar men öz bilenimden adamlara düşündirip otyryn ýöne esasy mesele indi siz öz ýemäňizde-de görüp otyrsyňyzda size ýazylýan kommentlerde öz saýtyňyzda adamlarda gaty ullakan hem-ä birinjiden size hormat bar, ikinjiden sylag bar, üçünjiden şu zatlary ýola goýmagyň ýollaryny salgy berseňiz has gowy boljak diýip. Onnoňam bir topar sorag bar-da berlen. Indi saýlap alyň, haýsyndan başlajak diýseňiz Sapar aga ine. Söz size. Halmyrat, ýaňky gürrüňi men şuny bir biraz tamamlajak bolaýyn. Bu gürrüň uzyn, kän, ol bir peredaça, iki peredaçada gutaryp bolmaz. Ýaňky öňki sapar şu ýer, suw barada, onnoňam bilim barada çalarak degip geçdik-dä, ýüzleý. Muny ýöne ýüzleý konseptualnyý aýdýan-da. Ýaňky geçilende doly bazar ykdysadyýetine geçilmeli. Bazar ykdysadyýetiniň hem öz kada-kanunlary bardyr, halkara. Sebäbi, mysal üçin, bank sistemasy bar. Bank sistemasy hökümetden aýry bolmalydyr, özbaşdak bolmalydyr. Ondan döwletiň hazynasy bar. Ol hökümetden aýry bolmalydyr. Islän adam elini urup, isledigiçe ony ulanyp, neme edip ýörülýän däldir. Döwletiň býujeti bardyr. Ony parlament tassyklaýandyr. O býujetiňem kontroly bardyr, açyklygy bardyr. O-da parlamentde çekileşip, neme edişip, neme edilýändir. O zatlaryň hemmejesi düzgüne, tertibe mündürilmeli. Oň hemmejesiniň kanunlary bardyr, halkara kanunlary bardyr. Nä bank sistemasynyň işlemeýäniniň sebäbi bank hökümete degişli. O kursuny näçe goý diýse, dili bilen aýdyp goýup otyr, bazar ykdysadyýetinde olar ýalak zat bolýan däldir. Onnoň döwlet banky diňe merkezi bankdyr. Galany hususy banklar bolmalydyr. Oňa-da rugsat bermelidir. Bank barada ýörite kanun bolmalydyr. Bankaçylyk onnoň nemesi barada, olaň jogapkärçiligi barada, strahowkasy barada bir süri zatlar bardyr. O zatlar professional adamlaryň işidir. Oňam hersiniňem kanuny bardyr, kadasy bardyr. O zatlar uly zatdyr. Biziň döwletimizde ýaňky çadyr döwleti ýaly hemme zat bir adamyň elinde. Ol nemäň kursam, walýutaň kursam elinde. O islese konwertir edýär, islese edenok. Hazyna-da elinde. Hemme zat bir adamyň jübüsinde-de. O kanunam iki dodagynyň arasynda. Olar ýalak döwlet işläp bilmeýär. O hususy şu uly kärhanalar bardyr, aksioner jemgyýetler bardyr. Şolarda-da şular ýalak eden-etdilik ýok-da. Sebäbi oň aksionerleri bardyr. Olaryň öňünde hasap berilýändir. Bir topar kada-kanunlary bar-da. Bularda o-da ýok. Bu bu aksioner jemgyýetiň bir adam eýeçiligindäki bu priwat firma ýalak-da bu. Döwlet sowan ýerine sowup. Ondan hiç zadyna-da jogap berenok. Ine, ýalňyş inwestisiýalar bardyr. Ýani düýn bir sanyny agzadyk. Ýöne olar million-milliondyr. Ýöne biz ýöne bir uluraklaryndan bir sanyny agzadyk-da, çölüň içindäki köli bar. Şoňa hasap berýän adam barmy? Hawa. Ana, normalny döwlet bolsa parlamente çykaryp, şolar ne şular ýalak zat edipdir, ne netijesi şu, käri şu, zeleli şu diýip aýtmaly-la. Ýa-da gemede ýatyrym ýapdylar ne Awazada, hä? Dogry. Milliardlap, milliardlap. Ýagny şoňa näme üçin hasap berenok? Oň hasap kitaby bolmaly. Bir sürü bankalar, bank nemeler, oteller, şoňa meňzeş zatlar guruldy. Hany olaň hasaby? Ýöne döwletiň puluny eliňi sokup ýöne etjek zadyňy edip ýörmeli däldir. Hawa. Şu rezidensiýalar kimiň hasabyna salyndy? Hany oň hasaby? Kim rugsat berdi oňa? Ol atasynyň maly däl o zatlar. Hä? Halmyrat. Ana hemmejesi kanun, kada, düzgün tertibe salynmaly. Ol bankalaryň hem jogapkärçiligi bar. Adam puluny goýardan o nähili o taýdan ýok bolar. Ýa-da berilmez, ýa-da konwertasiýa edilmez. Oňa biri jogap bermeli. Ol işlän adam, ýaňky tüjjar bolsun, önümçiligiň işgäri bolsun, o bankda puluny goýar ýalak däl. Goýsa ol saman bolup gidýär bir aýda, iki aýda. Näme boljagam näbelli. Aljak diýen wagtyň alyp bolmasa, geçirjek ýeriňe geçirip bolmasa, ol kärhanalary nädip işlemeli, ol işläp bilmez-ä. Bu zatlaryň hemmejesi halkara nemesinde kada-kanunlary bar. Bazar ykdysadyýetiň öz düzgüni bardyr, tertibi bardyr. Şol tertibe halkara nemesine gabat gelmese seň bilen işleşjek adam ýok dünýede. Hä, ogurlamana gelerler. Sen bir manat goýup 100 manat çykaryp bolýan bolsa dünýede olar ýalak biznesmen kän-dä pul gazanjak bolup neme edip ýören. Ýöne oň hemmejesiniň kadasy, kanuny bolmasy gerek. O barada gürrüň edýänem ýok, ony talap edýänem ýok. Beýle bolmaly. Ol ýaňky hususy sektor şu iki tema neme predmet işlemese bank, hazyna adam ýalak işlemese hususy sektor işläp bilenok. O bank diýmek, ýaňky pul diýmek, o ekonomikaň gan damary. Şol sagat ýalak işlemese ekonomika barada gürrüňem edip bilmez. Näme şu wagt ýöne deňeşdirip göräýiň ykdysadyýet nädip işleýär? Işleme mümkinçiligi ýok. Owa men bankaçy däl, neme däl, ony ýöne bankyň düzgüniniň bardygyny bilýän. Owa nähili düzgünleriniň bardygyny bilýän. Şony aýdýan-da. Bu hemme zat ýerli-ýerli bolmasa, ol ykdysadyýet işläp bilmez. O bir mesele. Ondan ýene-de ýaňky neme kommentariýalarda o ýer diýdiňiz welin, ýeri diýip ýa neme diýip ýazypdyr-da, şu wagt ýaňky wezipe ýeli adamlar o pulluja hem demeje olar ýeri eýýäm paýlaşyp gutardylar diýýär-de gowy ýerleri. Dogry diýen bar. Bar bar. Ine şu meselede geljekde ine ullakan iş ýatyr. Döwletde daýhançylyk etmedik, döwlet wezipeli nemesinde işlän adamlar birinjiden-ä daýhan däl. Şeýlemi? Hak görüň. Ol ýaňky haram ýollar bilen pul gazanandyr. Döwletiň aýlygy bilen häkimiň ýaňky häkimiň ýanyndaky bir topar neme welaýatdaky işleýän adamlaň şu wagtky döwlet aýlyklary bilen, döwletiň berýän aýlyklary bilen ýer satyn almaly ýa başga zat etmäli düýbünden mümkinçiligi bolmaly däldi. Onuň üçin o o korrupsiýaň nemelerini hemmejesini ýöne telpegi bilen syran ýaly syryp, ony daýhana ýeri eýesine bermelidir. Bular ýalak neme neme däldir. Onnoňam lýustrasiýa diýýäniň-de gaty bir uly neme bardyr. Şu režime hyzmat eden adamlar gyra süýşürtmelidir. Jezasyny hem çekmelidirler. O bilmedim, o başga ýagdaý ýokdy, o bahana diýilýän zat bärde bolmaz, kanunyň öňünde jogap bermeli. Sebäbi sen o watanyň watan dönügine hyzmat eden ýalak-da. Ýaňky nemisler nemäni basyp alanlarynda Orsýetiň bir topar nemesini şoňa hyzmat eden polisaýlar bar-da. Ine şulaň nemesi, derejesi şo polisaýlar ýalak günäsi bar-da. Dogry Sapar. Hawa, olaň kellesini sypap ýaňky biz rehimdar, ýaşaber diýer ýalak nemeleri ýok-da. Halkyň ganyny içip oturan adamlar. Nä o meselede şondalyrak bolmalymykan diýýän men Halmyrat. Ony näme ol parlament özleri kada kanun çykararlar. Ony nädip seretmeli, nädip etmeli ol halkyň işde. Karar çykarylar, ediler. Ýöne şu elpe şelpalykda ýer edinen, mal edilen, mülk edilen adamlar hökmany suratda lýustrasiýa edilmelidir. Owa, biz jemgyýetimizi aýna ýalak etmeli-dä. Hemme zat aý-aýdyň. Ol gümürtik neme o zatlara ýol berilmeli däldir täze döwlet gurlanda. Dogry, Halmyrat bir zat diýjek bolduň öýdýän sen. Hawa menem bir üstüne goşmakçy bolýan zatlarym bar Sapar aga. Serediň şu Türkmenistanyň garaşsyzlygy başdan düýbüni ters tutdy-da Nyýazow bilen Açyrçow esasan men şolardan görýän günäni. Görýäňizmi, SSR döwründe, indi siziň sözüňizi üstüni doldurýan, şol adamlaryň ähli halkymyzyň bolan ýygynçagy, Sberbankda duran pullar hemmesi ýandy, köýdi, gutardy. Şulara şu günki güne çenli hökümet gaýtaryp bermedi şol adamlaryň ýanan puluny. Ol gidip ýatan bir nesiliň ýygynçagy, bäş manatdan, on manatdan ýygnap, şol gara güne diýip ýygnap goýar. Hemmejigi bir günde ýandy. Ol Pawlowska reforma edildi SSR döwründe ol bir başga zat ýöne şo galan pulunam Nyýazow köýdürdi. Ol bir. Halk şo taýda garaşsyzlyga eýýäm ýarym ýalaňaç görnüşde çykdy diýjek bolýan. Ikinjiden şol görýäňizmi bu halkyň ähli gazanany bezenenine ýetmesin diýip hökümet şu syýasaty ýöredip geldi. Meselem, ine, siziň sektoryňyzy alsak, daýhana ekin ekdirdi, dikin dikdirdi. Soňam hasyl ýygnamaly wagty gelýär wol, ine, dökün üçin şunça bergili, tehnika üçin şunça bergili, ýangyç üçin şunça bergili, salgyt üçin şunça bermeli, požarnige munça bermeli, oba sowetine munça tölemeli, häkimlige munça bermeli. Artygyň harmana döner. Netijede o daýhan bergili bolmasa-da, bir şol ähli bir ýylda gazanany gyşdan aşmaga çöregine ýetenok-da maşgalasy bilen. Şeýtdirip ýarym aç şertde millet gulçulyk derejesinde 28 ýyl saklanyp geldi Sapar aga. Bir halkyň şol garny doýan döwri ölmän çykan döwri diýip aýdaýyn-da. Şol siz gaýdýançaňyz şol ykdysady syýasady saklan döwri. Oba hojalykda. Şo bolmadyk bolsa, onda bu halk ajyndan hem ölmeli diýip düşünýän. Men seredip otyryn, deňeşdirip görýän, Ukrainada ol otuzynjy ýyllarda bolan açlyk, soňraky SSR ýykylanda ähli sowet respublikalarynda dörän kynçylygy göreňde, siziň aýdyşyňyz ýaly, biz bir-iki basgançak ýokarda durduk şolaň durmuş şertinden. Ol hakyky bolan zat. Ýöne ol Nyýazowyň islegi ýa oň dilegi bilen kabul bolmady. Ony indi Düýbünde işläp oturan adamlar bar, döwletiň 60 prosent býujetini üpjün eden, öz gerdenine ähli jogapkärçiligi alyp. Şo döwür sizi suda beren bolsalar atuw etmeli-dä olar, şo döwrüň kanuny boýunça. Ýöne siz halk üçin, döwlet üçin diýip, öz akylyňyzy ulandyňyz, goýduňyz, döwlete getirmelisini getirdiňiz. Ol haku nähak, ol başga mesele. Ýöne şol döwlete pullar, harytlar gelip halk ýaşady. Ine, wajyp zat şol. Bize SSR-iň Moskwadan etmeli bergisi alan zatlary üçin gaty kän bu günki günden hasaplasak. Ýöne sen şol siz şol bergileň bir toparyny öz akylyňyz bilen getirdiňiz. Şol halal puly hasap edýän men. Ýurda getirilen harydyň puly. Indi bi soňraky gelen soň soňky 14 ýylyň içinde asla iş edesi gelenler. Ykdysadyýetdenem boş, syýasatdanam boş, halkyň durmuşyndanam boş. Ol öz keýpi-sapasy bilen köşk gurundy, ol jaý gurundy, mülk gurundy. Sesiň gidýär Halmyrat ses daşlaşma deme. Işi ýok Sapar aga eşdilýänmi? Indi eşidýän indi eşidýän ýa sen ýene gitdi sesiň gitdi Halmyrat ses ýok. Ana. Gelýärmi şu mahal? Hawa indi açyldy. Bagyşlaň diňleýjiler Sapar aga sizem bagyşlaň şu jaň gelýär ol arasynda meň sesim kesilýär. Ine, şular ýaly Sapar aga, diýjek bolýan zadym şu siziň hemme aýdýanyňyzyň tassyknamasy bar. Halk şu mahal asla ýalaňaç ýagdaýda. O bir çagakak mekdep kitabynda bar-da, şol garyp dur, ýek aýagynyň üstünde daş-töweregem ýaňky baýlar. Şo gürrüň geldi. Şol indi yzyny dowam ediň Sapar aga. Halmyrat, ine, ynanmasy kyndyr. Şo döwürde, ine, 92, 93, 94-nji ýyllarda, 91-em bardyr, Türkmenistanda Pribaltikadan, hasam beter Latwiýadan bir ýarym müň bilen 2000 arasynda işgär işleýärdi. Bizde ine, biziň neme saýamyzda işleýärdiler. Dogry. Ondan nemeden Täjigistandan gelen ýene-de bir 1000 hojalyk. Hojalyk bolanda ony üçe-dörde köpeltmeli. Ýa şolaram işli güýçli edýärdik. Ondan daşyndan ukrainler işleýärdi. Ýa gurluşyk depelemizde. Ermenistandan getirip işledýärdik. Bize işgär ýetenokdy-da. Şu wagt işsizlik diýilýän zadyň nemesine men düşünip bilemok-da. Ine şol ine biziň ykdysady durmuşymyzyň şo wagtlar gowudygy. Men Pribaltika bilen şo adam gatnaşykly işleýärdim. Uly uly tekstil fabrikler bardy. Latwiýada. Şolaň direktorlary haýyş edýärdi. Gül ýalak işçilerimiz bar, fabriklerimiz ýapyldy. Şulara bir iş bolar ýalak bir ýagdaý dörediň diýip oba haýyş edýärler-de. Biz käbir şolaň bir sany tekstil fabrikasyny Änewe göçürenimiz bar. Göçürip getirdik-de. Ýa şol pribaltikaly adamlar işledi. Özem hususy sektor. Ol biz ne pul berýärdik, ne neme öz hususy adamlar ýerli türkmen nemeler içine neme edip garyşyp şeýle ýagdaý barda. Tejende guran ýerler barmykan diýen men şu wagt doly ýadyma düşenokda. Ýöne müň ýaryma çenli işgäre işleýänini bilýän-de. Ýöne bular buny gaty pikirlenip etdiler-de. Ine şu birža gurjak bolmaň nemesi iki ýyl şuň bilen neme etdiler-de. Biziň üstümizde basgy iki ýyl, ýaňky şu ähli önüm şolaryň üstünden geçmeli-de, ondan kontrol edip bilýär-de. Hawa, buny etmek üçinem bir topar adama ne klimo ýapylandyr. Ogry bu, o bu, şu näme diýip türmä basjak bolanlaram bardyr, neme etmelerem bardyr. Bir halkyň näme pikirini taýynlaýarlar-da, общественное мнение. Ondan o döwlet kontrol etmelimişin. Olaň barsy şo bäş aý gazanjak-da. Başga maksatlary ýok. Hiç maksatlary ýok. Güýji paýlap ýörenler şolar. Dogry. Hawa, ne şu adam şolaň ýaňky eýýäm bäşinji, altynjy nemesi oborotyndan gelen adamlar şo pula her kim her ýerden nemesi bar-da. Bize dagy şeýle bir basyş görkezýärdiler Halmyrat, ynanmarsyň. Özlerem hiç zatdanam çekinenoklar. Özem ullakan-ullakan adamlardyr. Döwlet wezipeli. Bu IMF-iň nemesi bar-da, wekili. Biziň öýümiziň ýarsyny arenda neme edip şo taýda ýaşaýardy. Bagşy aga bilen dost. Riçard diýerdiler adyna, familiýasy ýadyma düşenok-da. Şol ine görkezýärdi-de käte. Şoňa neme berýärler-de, ýaňky informasiýa. Özem ofitsialnyý, gol çekip. Ine Minselhoz pagtany daşyna çykaryp, puly içine salanok, pullary özleri alýar diýip. Hawa. Onam milliardlabam görkezýärdiler. Onça milliard birinjiden-ä pagta ýok-da. Hemme ýerde satanda 500 million bolýar-da. Bir ýyl kuraşaýyn nemedeňde-de. Oňam hemmesem satylanok. Olar şonda-la. Onnoň ýaňky şu kontraktlary, zatlary, şolary kontrol etjek bolup ýöne ölýärdiler. Ölşüpdi. Şu bankyndan tut tä nemesine çenli. Her kim şo taýdan ýaňky biz şo taýdan pul ýaňky neme diýen ýalak-da, özlerini osýarlar-da. Biz o puly ne döwletiň býujetinden alýas, ne bize başga bir ýerden pul berilýär, biz özümiz gazanyp edýäs o zatlary. Ine 18 sany fabrik gurduk diýýän, tekstil fabrik. Ne çykyp biri ýok, şu ýalan diýip demesin. Aýdaýsynlar, döwlet ellerinde hemme dokumentler bar-da. Özem býujetden 5 köpük beren bolsalar, onam aýtsyn. Üstesine biz býujetiň ýene 60 prosentine puluny berýärdik-de. Ol düşünip bilýäň, bu zatlar olar ýalak zat Türkmenistanda önenok. Biz Türkmenistanda biziň nemämiz pudaklarymyzyň içindäki öndürilýän önümiň 2,7 essesi şo zatlaryň hemmesini goşýaň. Öndürilýän önümiň Ana, ondan bular pul akyp du ogurlýar diýerler-de. Ol biz möjek iýjegimizden kän nemäni nemedemzok. Siz ýalak şagal neme däl-de. Nemesini doýman neme edip ýörün. Biz sebäbi ol puly edinjek bolsak, oň hiç bir problemasy ýok. Elmydama-da şeýledi. Biz pul gazanjak bolup işlän adam däl. Ýöne eden işimizden lezzet alyp ýören adam. Dogry Sapar. Ony subut edip bilseler çyksynlar orta. Bir ýaňky erkek göbeklisi bar bolsa. Özem atlary bilen nemeleri bilen ol post ýazdyryp ýa neme edip şerepsiz ol adamlary men şerepsiz diýýän türkler şerepsiz diýýän. Namyssyz, şerepsiz adamlar. Hemem töhmet atjak onam bukulyp atjakda. Onda çyk garşyma nä men plan ýeriň işgäri, nä elimde-de plan dokument bar, nä-de şu diýip bir adam ýalak neme edip bolýar. Pretenziýa bildireňde. Hawa. Şeýle ýalak nikneýmiň aňyrsynda seň itiň çeti ýok. Seň itiňem ady bar-da. Pasportam bar. Hawa. Ýene-de bir zatlar diýjek, birine ogry diýjek. Adam, sen adam däl entäk birine ogry ýa dogry diýer ýalak. Nä Gurbangeldi nökeri bilen elinde hemme mehanizmleri, apparatlary bar-da. Zadaniýa bersin, Minfine, banka, göre, lähere galdyrsynlar hemme dokumentlerden aý aýdyň etsin halka nä Sapar ogry diýsinler, şeýdip jar etsin, dokument görkezip. Nä men şoňa elmydama-da bar, öňem diýýärdim şuny. Erkek bolsaňyz, aňryňyzda bir neme bar bolsa, kijijik, ýöne şundalak, çagaňky ýalak jüllük bar bolsa, çykyň orta. Meni gyzdyrdyň Halmyrat bu sapar. Bolýar Sapar-aý. Olarda menem diýip-diýip ýadadym, dilim sypyrly. Bir zat bar bolsa alyň-da çykyň Sapar agaň garşysyna ýa meň garşyma. Ýazýan zatlar, aý olar ogurdy, aý olar ogurlap gitdi, aý näme etdi, aý ho bir ýekeje fakt çykaryp halkyň öňünde biziň maňlaýymyza ýelmäň şu näme ogurlyk edipdir şul adamlar. Eger eger başaran aklar. Indi haýbata geçip başladylar. Düýn diňlän bolsaňyz ol meň çykyşymda maňa surat ugradypdyrlar şular ýaly kagyzyň ýüzüne Halmyrat ine yzyňdan barýar Laplandiýa garaşyber diýip bir tüpeňiň patronyny goýupdyrlar şo tak oky. Ine, seň dönüge, ine seň paýyň şu diýen ýaly iki maňlaýyň ortasyndan urarys. Muny etdirýän kim? Daşary döwletlerdi-de, ol eme düşnükli zat, ol Reşit Meredowyň adamlarydyr. Ýa şoň kontoryndan çykýan zatlar. Halmyrat, Baş üstüne. Maňa ibersene şolary. Men şu taýda nä odun jaýyrmaly biraz, maňa neme gerek bir. Bir sany işgär gerek. Ondan näme bolýanyny. Ýok, laý, Sapar aga bular şu ýurduň içinde halky gorkuzy bilen saklap ýörenden soň pikir edýändir-dä bu daşyndakylaram şeýdip gorkuzyp bor. Wah-eý. Olar entek şu gorkyny ýazýan adamlar enä dogma, eneden dogmaka biz eýýäm bu ýolda gezip ýören adam. Halmyrat sen bir wideo goýupdyň ol ýa KGB-iň başlygymy ýa-da nemäň başlygymy aglap goşgy okýar demesine glawna komanduýşysyna. Kim şol şol oglan? Halmyrat. Berdiýew men ýenem ana jaň geldide men ýenem ýitdim-de Sapar aga siz eşitýäňizämi meni? Eşitýän eşitýän ol indi ýöne sesiň neme sallanyp dur. Edil Suratym. Edellän ýamaşkan başga el Halmyrat bunyň bolmasa sen görüneňok.